Men sana soru berjek. Aha. Näme üçin maňa halipa diýen? Men iň şonu ýerlikli görmeýän södümde şol. Menem şeýle. Ýöne näme üçin diýen ýa güljek bolup diýenmi? Ýok, Ferhat. Köp sandyda zatda da soraýarlar. Halipan kim ýene? Onuň bir döwür men halipam ýok diýip gezdim. Halipam ýok. Elimden tutup hiç kim öwreden ak özüm şeýle görüp dinläp şeýle öwrendim diýip aýdýardım hemişe. Soňam pikir etdim. Şol elinden tutmasa da, eýtbeýt diýmese de, sen bir ýerinden bir zat öwrenen bolsaň, gaýbany bolsa da, belki şonu halipa diýip bolýandyr diýip pikir etdim. Ondan şeýle bolsa, onna adamlar bady, men şolary hemişe ýerleýärdim, gowurýardım, dinleýärdim we gerek käbir ýagdaýda şolary gaýbany halipa tutunýardy. Howa, öýkünýärdim hem käte şolary. Hatda. Ondan şolaň içinde senem bada. Bir görseň meni ýanyňda halt köp bolup durmy? Şoda ol hamala diýersiň. 10 ýylla bilýär. 10 ýyl hawa men ýa ýolup kirlen ýa näçe ýyllak işleşdik diýsem 10 ýylla. Ondan ýöne tapaga barmasaňam ýanyňda gelip ýörseň öz-özünden öwrenip berýär-de. Tejribeňe mekden köp. Özüň mektep görün. Şoň üçin men pikir etdim. Ondan näme mektep? Ona kofelaryň gurlaşýar, ýöne şondan geldi pikir. Ýok, bägulem men halipam diýdim, kände öwrendim diýdim. Bolýa, bu da gurlaşýar, sen kofeni alqaýdyn. Gitme hiç ýere. Gideň. Sen cappuccino. Ya cappuccino mu ka? Ay, kofem diýerler. Kofem. Şurada şeker. Piva ne diye? Şey diye mi? Kofe koçmaly. Bilýän goşup goýber diýjek bolup goçup goýber. Men şunu bara şurada goýaýyn. Bir gezek ol gülýärse bir okawat ýörýär, gülkin tutýar. Assala ýasa. Tomsun onu. Asıl gülüge hemen. Özüm bara sen şonu gülübem iýdiň düzeltmeleri möýden okda bara. Men üstüme atyp çyk. Şurada goýsaň dökülmezler. Bir zat edäýmäýin diýip, şonu edýän, menim şunu dökäýmäýin diýip, dökörnöý diýen şu kofeýany. Pikirlenmeler, elbet pikirlenmeler, hop pikirlenmeler. Men şunu dökemek diýjek-de kofe. Ýatdan çykar şunu. Dökülüp geçsin şu. Yani men üstüme ataýan diýen, şonu ýatlaýan, indi näçe wagt bärine ýadalyp ýörse sen bilen. Oň birinji sebäbi ilki bilene şu gepleşigi ýazmaly bolsa, hemişe bir kiçijek bir walnenie bada alada we nähili hawa nähili näme gurlaşar kam diýen bolmandy. Taýinlanýan şu tarapdan men arkaýyn sen bilen. We ýanky özüň diýdiň-de, men üstüme atýan diýen. Sen bilen mikrofonyň başyna baranda hemişe özümi höwes bilen ikinji nomera geçirýärdim. Näme üçin? Heva bilýän sen alyp çykjagyň. Bir gezek ýadyňa düşýärmi saýlanan aýdymlar açamyzda näçinji ýyl? 2009-njy ýyl ýalňyşmasam. Munyň täze gepleşik açylsa da näçe adam başyna bolýar-da bir sinni onuň Gunça alwatyr SMS-leri pultda jennet atýardym. Senem şonu aljyrap hem begenip gelýän seslere. Indi bolsa parahat amanur diýiň ýaýlymny aýdyma goýberýär diýdiň bilýärmi şonu? Yo onu men bilemok, ol maňa sen aýdýan. Men wara köplünç şunu ýalňyşlamy özüm bilemok. Indi Ferhat ýanky sen bilen gepleşik ýazmak birinjiden neobычно. Sebäbi hemişe bile gepleşik alyp barap otýarys. Ni kak bu men şunu senden interview alýan. Men şu interviewde hasap etmäli, şunu ýollaşdyrlar, gümür ýamyr diýip hasap edeli. Bäli, haçandan mer gümür ýamyram ediler. Gümür ýamyr şu. Ondan men bir sebäbi senden interview alman kimden alaýyn? İkinji sebäbim meni senden soraýarlarmy?
men baran yerimde şu bägülem mara şoňam sesi ýaman gowda diňe seni soraýarlar baran yerimde. Soraýarlar Goçmurat, Bägül şu TikTok'da da, sahypalarda, Instagram'da da. Ayna şu hoş goýuňyz men toýumda goýulypdy, gelin aljymda. Biz şoň ýaýrandan bilemdik, kim ýaýratdy gajolary? Ay bilemem. Ay jeren ýarlar alyp özleri dinlejek bolup. Men özümde ýok goşgular soraýarlar, şeýle goşgu bar diýär, ondan menden çykýar. Ýene gowat şol. Gowy, Ýene men bir zada gynanýan Goçmurat. Indi bar 20 ýyllar bolup işläp ýörüm we o wada 18 ýyl, ondan Watan Radiýada. Olen şol arhiwlaň özümde ýoklugy. Şoň bolsa bir 10 götürme, 10% badyr özüm. Alay barıp dursaň işe. Bar arhiwda ýöne şonu agyr edinme. Almalar öýdüňa. Ha, şol. Menem şeýle menne de ýokdy ha. Ondan sorap başladylar menden. Ýokmy goşgulyň, Ilçin sorap alyp başladyň. Ha, ondan soraýar bolan bir hili. Ay birde ýok diýen, ikide ýok diýen soň bir hille ýaltanýan ýaly görünýär. Soň ondan ay bolýarlar diýip şondan soň sorap alyp ondan götürüp berip başladyň. Ýöne işte bar arhiwlar. Biz o waz 2007-de açylan bolsa, 2008-de başlaryna dadyna paýamalar berýärdik ýazgylar, şahyrlaryň paýamalaryny. Şonu Kerem Urvani Peýsoň gomdan tapylan ýürek paýamasy bar da uruş bilen bagly, uruş ýyllary bilen bagly. Şonu soraýa öňün biri şol gomdan tapylan ýürek paýamaňyz şo döwürde gidenini bilýär ýöne mende ýok da şol arhiwda bardyram. Bardyr. Ýöne häzir on täzeden okasaň gowulmak mümkin. Indi şol bara bolmaýar. Belli däl şol. Belli däl. Menem göwnüme öňkü okuwan goşgulamy kän dinlemegi halamaýan. Ýöne adamlaryň gözi bilen seredende şolaram gowy. Belki ol biziň adadyk öz fokusumyzyň üýtgäp ýa öz okuýuş manýeramyzyň üýtgäp ony goşa kasap edýän bolmamyz mümkin. Häzir has okaýjak ýaly. Ýöne Goçmurat şol 2005, 6, 7-nji ýyllardaky efire berilen sesleri men şu wagt özüm bermedim şol sesleri. Çağaç. Öz sesiňi. Öz sesimi. Mergen anlam koýmady filan. Kän gepleşikler okaýadyk da Watan Radiýada bolan mergene o wagt şu wagtda mergenne Watana çykýar, Watan Radiýada gepleýär, oňa ses bir hemme zada gelişip dur. Şoň gapdalanem okudyp durlar diýen men şu wagt görýän hem üçin şonu şeýtdiler kädi bir ýer. Goňuňa şo şeýle. Menem öňkü şu okulan zatlar bar bir hili. Şu zatlaram gidipdir diýen. Ýöne on biziň goňumyzda şeýle. Halk üçin gowdur diýen. Halk üçinem şonu berýän adam üçinem normal şol. Sen öz tarapyňdan seredýän de özüň izarlaýan sen ösüşi. Tomoşuç üçin kän oň tapaw diýok. Ondan arada işe bardym bolan. Indi barp 3 ýyl, 5 ýyl geçen ýerki goşgularam gelýär da bolan. Men üçin şol iň sesin gowy wagt haçan eken? 25-30 ýaş aralykdaky okan zatlam özüme ýarady sesim. İşgärler aýdýar, şo döwürlerim diýär, biz gowy görüp dinleýärdik diýär başga adamlaram bolan. Men özüm çağa hasap edýär sesim. Ýöne gidipdir şol. Şo şeýle ýaly görünýär ýok gowy. Men sen sesiň dinlämde de şeýle, iňçe sesiň bir hili. Başgasy gürleýän ekenim. Ýöne şol ýaş sesde şu wagt ýok bir adam ba. Bir näme bar diýin, bir has sadalyk bamy, ananırsa o ananjaňlyk ba bir zat ba şo taýdy. Indi Goçmurat adamlaryň bize iň köp berýän soragy bar. Şol ýadyňa düşýärmi? Bir gezek sen ikimizni pikirlenşip ýazdyk, esas ideýanam sen berdiň. Ýaýratda halka telefonlara da ýaýrady. Sen meni söýýärmi? Näme üçin? Ondan sen owadan ýene şon ýalap bir nämämiz bar. Indi şo döwürler şonu okudykda soňam ýitirdikmi? Bir zat bolup men şonu 2017-18-de täzeden okudum. Öňün biri ýazýar şonu soraýarlar. Men öňküýün tapman, soňkyny goýdum da. Bir şey diýär, siziň diýär öňkü okanyňyz has inandyrjy diýär. Ýene şo gurrunda. Ýene şo gurrunga bar ýa-da. Ýoksa men üçin şol bir hili ýuwanyrak ýaly başdaky. Ýöne. Soň agrasra okudyga, ha?
Soň men üçin soňky gowy bir hile. Ha o döwründe şol has yürekden ýaş bolup okalan bolar. Şol ýene de şo näme bar ýa-da ýafamalyk näçe Duygu az ýan bolsa, Goçmurat. ýafamalyk az bolsa we iskrenность näçe güýçli bolsa, ondan käbir tehniski, teň inseligi ýa käbir ýerde diktsiýan gowy därligi ýa ikinji plana geçýär. Şoňmy şol esasy alp barjy artist ideýan zadyna inanmaly. Nämede Goçmurat Halipama Juma Ýazmuradow var, ýatan ýer ýakty bolsun. Şu derejelere ýetmegimiziň bir garasyna şol adamyň uly zähmeti bar. İlki işe gelemde men sesimi ogul wagt çaryba barlady. O wagtam olar ýaşy uly bolan soň olaň okaýan tekstleri kirillitsada di. Ýanky teksti öňümde goýdy. Öz otagy bar eken. Goýdy okap berdi, bir abzatsiýaly ýarty listine okadym. Okap bilýärmi diýdi menem. Hawa diýdim, kirillitsada elip biýär men üçinden. Okadym. Gowam diýmedi, erbedem diýmedi. Diňe boljak diýdi. Ondan soňam aý garady şey dip, ýugoşlyk bilen Watan Radiosyň Ilham bölüminde redaktor bolup işe başladym. Soň ýugoşlyk bilen alyp barjy etmedlik we sebeplem o ýok, bu ýok diýip şey dip garasyndan girip başladyk da şu gepleşik alyp bar, şu konsert alyp bar, şey dip başlandy ýani eken. Öz-özünden. Hawa. Bar sesiň barlak gör. O wagtdan bar kompýuterda ýan geçilen wagtda lenta bar. Bir wagt plonkalar bar. Şonu elime berdi, Aknabat, Aliwa. Jahan ýagyny alyp barýan. Ondan şey dip şonu barladylar, normal gowy diýdiler. Gaty ögen oklaram, gaty kiçelden oklaram. Ol bolmalsam şeýlede. Meni ilkinji gönü ýaýlyma salan adam hakyny aýdasyň belýär. Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Gurbanow Aşyr dädi. Watannama gepleşigini alyp barýar, Gülälik Akmuradowa bir sebäp bilen gelibilemok diýipdir. Menem şo wagt goý berşölimde tekst eltdim. Oňam redaktor Muhammed Murat Kömekow şahyr näme aýdymga maftyry, Lukman Gyzyan aýdymga maftyry. Adam Gülälik ýok bäwul salmasak bolanok diýdiler. Onuň olam han gel ýanyma diýdi. Goşgy var 4-5 sany. Şo wagtam görögliň öýlen şahasyna ağa ýonsyň sözleri bar. Olam desana powest näme epasa. Han gel okak gör diýip şol gönü ýaýlyma girişimiz 2 gat gapy, 2 gat aýna, garaňky jaý. Aşyr dädeňem gapdalynyň maňa gollaw bermegi. Şonu okap çykdym, alyp bardym. Inni gaýdyp barýan öňkü dom radio bar. Gallaýdan gidip barýan aýagym şeýle ýere basýan bolýan, ýeri duýanoga. Men asmana uçup ýere düşen ýaly. Men pikir edýärdim, gönü ýaýlyma girýän adamlar, hukman Allah goly adamlar diýip pikir edýärdim. Ýöne koýadym, otak girmeler diýip pikir edýärdim. Şon ýaly duýgular bolup geçdi. Onuň Gülälik Akmuradowa Aşyr dädi, Aşyr Gurbanow, Gülşat Meňliýewa, gaty köp. Ondan soň ýanky Ýa Cemal Anaýewa bardy bölümi diýerim. Olaram gaty işe gönükdirdiler. Juma Ýazmuradowyň men Türkmenistanyň halk artisti eline bardym. Onda da bir oýun ýazyldy. Gar kempir bolmaly bolen, şonu çağıran aktrisa da gelmedi. Menim şo taýda bir gyz jagadyň nemesini rol jagady bar, şonu okudum bolen. Inni gahar gelýär-de ýaşul adam da minni de garryny kimi tapaýyp öňol göröglen ýa-da Akça Jumadur diýwany ýa-da bir wagtly çöpde işledipdirmi, barmagynda işledipdirmi diýişiň ýok ýa. Aýna ýoşlyk barynda Juma Ýazmuradow diýdim. Şoň diýdim, men diýdim ýerine ýetiräýin diýdim. Sen o zatlar olara diýmegem gorkunç aslında. Sen diýdi diýýän zadyň näme diýdi. Nädip sen diýdi ýumruk galyp şonu oýnajak diýip. Hamhan gelbärik diýip bartak. 20 ýaşynda. Hawa. Aha. Ondan hem ýyrakmy? 18, 19 bolsa. Aha. Aýon soň bara bardyk. Hanonna diýdi kulýegaňy işle diýdi. Aha. Aýşe diýip kulýegaňy işläp 4-5 sanyk söz garry diýişi ýok, garryň rolunu oýnatdym. Aha. Eşitdim men şonu. Hawa şonu. Gördüm, aha. Soňandan bu bara Halipalaň ýanyna diýipdir, bu gyzdan bir zat çykjak diýip. Aýna soň wagtyň gelmegi bilen soraşyp zat edip, umuman maşgala gatnaşyklaryna da tanyş bolup çykdy. Planyň gyzymy aktygymy diýen ýalyk. Umuman
birek hasam bir hil horma tartdy da şol adamyň bir oyun goýsa çagyrýa. Menim hedil edip barýan. Ana plan rol. Ýöne bara näme birden teatrdan artist çagyrýa. Döwledana gelip Mergen Hanım Muhammedow başga da bir topar radioň alyp barjy diktorlar bar. Şolaň içinde bir gyýgyr ýatdy. Inni gelmeýän diýdim. Oyun gutarýa bolun. Balajygym. Inniki 4-nji gün ýene bardyr rol jagadyň hany plan oyununa. Onu içimden bu göwüne ýetmesäm diýmezdi diýädik. Ay şeýdi ondan şu bir dünýeden gaýdýança işledi de radioda. Şo näme oyunasa ýadyndan çykaran okdy. Meni gözläp gelýärdi. Han bäwil nirede diýip. Şeýdi gaty ütköşken atlary öwretdi ol adam. O wada nädip geçdim? Tarih diýin. 2007-nji ýylyň 3-nji oktýabryna Gahrman arkadagymyzyň öz hut howanarlygyny Owaz radio ýaýlymy açyldy. Inni oňam Watan radioda işleýär, bir taýarlanýardylar, bir kanal açylýar radio, her kanaldan adam ýygnap taýarlaýardylar 5-6 ay öňünden. O tak barıp işlener öýdüp pikir edem zok. Biziň şol öňkü başlygymyz bar, Şadurda Alow. Şol çagyrýar diýdiler. Soň Şadurda taýçyň kabinetine bardyk. Şonu bildirişýärden ekenler. Owaz radio ýaýlymy. Men bildim, şonu bildim. Radioň Owaz bolýanlygyny. Şonu okamaly diýip. Allym studiýa bardym da Mehriban ýerleşler täze radio ýaýlymy açyldy. Owaz radio ýaýlymy bir radio ýaýlym 3 tilde türkmen, rus we ingliz tillerine habarlary şeýle-de aýdym saatlary 24 sagatyň dowamyny size ýetirir diýen ýaly bir ýarym minutluk bildiriş okarly. Şonu okap kabinetime geldim bolen, Atajan Oraz Muradow diýip bir halipa jurnalistimiz bar. Şol radiony şeýdip dörüp ýanky owazy açyp otyr. Eýem ýaýlyma gidip dur. Ýarym saat tolkuny gözleýär. Men şeýit feretdim. Men sesim aýlanyp dur, gutarýa, ýene men sesim aýlanýar. Onu eýem bereýipdirlermi muny dedim, hawa. Ana wagt geçen ok akşam şoň açylyny hakynda seslenmäni Watan habarlary gepleşigine bermelidiler. Onu şeýdip geýinip baryp Watan habarlary gepleşigine çykyş etdik. Şondan soňam ilkinji ses şu gyzyň sesi bilen Owaz radio ýaýlymy açyldy. Indi şu kanalda şu işlemeli, geplemelipdirler. Ondan öň hiç şol hakda gurrun ýok. Ondan bilemok diňe şolaň harsyp işleýänini görýän ýöne. Men şoň içinde işlerini öýdemok. Sebäbi men 3 ýyl bäri Watan radiosyny hem alyp barjy, hem redaktor, hemme zatlar edip halipalyň arasyna hedil edip iş öwrenip ýörün. Kelläme de gelenok. Ondan gaty görjek boldylar. Şu gurrunlary menem bilemak da ýaman gyzyklar şu. Nigirden Mariýanymy öýlemek. Men kän gürläp duramok bämi? Gaty gowy bar men. Tarih gerek. Hemişe kamerasyz bolýan gurrunlar şu açy. Hormatly tomoşaçylar, bägül bilen gurleşmek, işleşmek ýöne diňläp oturmagym şunu ýaly gyzykly. Ondan gaty görjek bolýar. Inni o wagtam sen başga kanal açylsa, işden çykan wagtda arza bilen perewod bilen geçýäňde. Menem onuň arzamy ýazamda gaty görjek bolýar, halipalar, hemmesi ýazyjy, şahyrlar, jurnalistler. Onuň Atajan Oraz Muradow diýen adam bir lewre waplyga ýykyn edýärdi. Bäwillidi. Şu wagt diýdi, şeýdip diýdi, işlemeli, geçmeli diýip dur kalar diýdi, diňlede geç diýdi. Insan wagt geler diýdi, sen taryha girersiň diýdi. Menem nädip girmeli taryha diýdim. Owaz radio ýaýlymy bäwiliň sesi bilen açyldy diýip adamlar seni ýatlarlar diýdi. Menem onu da gidesim gelen oga, ýanky bir hilek öýüňi taşlap başga bir ýere gitmeli ýalak da. Ondan ay ýaşullara da çay berip sen gitjek bolýarmy diýip ondan soň juma ýazmyrady. Men bir aýagym Owazda, bir aýagym Watanna. Şolar bir hilek nemetmejek bolýan onu juma ýazmyradym saklady da ýüzüme alarly. Biziň içimiz diýdi, mektep institutda biz diýdi. Inni bara şolary şeýle bir erwet bolýanna, hem işleýän. Men diýdim bärigem ýeterni diýdim, halipa diýdim. Näme oýunyňyz bolsa men diýdim kömekleşerin diýsem. Ay kän ýüzlerine urkezdiler menden. Salama barýan ikiniň biri bolen. Şeýdip bir hil alarlyýarlar da beresler gelen okda.
Onsoň o wagt radio ýaýlymam şo wagt 2007-de açyldyk. Giýjegini işleýärse. 2008-iň başyna da sen geldiň-de. Ana paýhasyna alyp barýadyn giýçä aşada çykýardym. Altynazarda. Onsoň talip kaňam aýdym zada aýdýadyň sen hindi aýdym. Erkim baş goşulmadyk taýat ýok. Diýjek bolýanym Goçmurat gelýär diýdiler. Menim radiýaň öz dili bar. Telewizionyada işleýän adamlaň, radioda işleýän adamlaň telewizionyany alyp çykýanlar bolýar. Ýöne telewizionydan radioga gelip alyp çykyp bilmän, işläp bilmän giden adamlar bar. Sebäbi telewiziony keşip bilen, ýanky emosiýa bilen, mimika bilen ýapylýar-da. Ana menem telewizionyada işläp ýör, radioda nädip alyp barjy boljakka diýdim sen barada. Şeýlem. Sebäbi gözüňme getiremok. Men o wagt ony pikir etmändirin. Men mekan sagyrdy da. Olam nähili sebäp bolýar? Täzeýle bir radio oýun goýulýar. Hawa dessan oýdyk, makina we ýazdy. Hawa, kunsa ýazýar onam. Kıtıcık rol. Hawa bilýän şonu sen sesiň bar. Soňam sen sesiň diýdi, elbet geçşekde, lekin radio diýdi. Ýumşak geldi-de. Hawa, onuň boş wagtyň gelýär diýdi. Bolu şeýdi onuň o wagda bar başladymda. Beli ben mara o wagt, iki wagtyna göni ýaýlymda isle gidýär. Diňe söýgülerem göni gidýär. Hemme zat ýetişip bolanaga sebäbi 6-7 sagat göni efir sowyan wagtlarymyz bolýar-da. Inni sen göni efire dogry çykýan, giýçäşä sähäri salamy, ýöne radioň atmosferasy başga. Men öňem aýtdym şunu, ýöne köpçülikde aýtmadyk bolmagy mümkin. Men baramda maňa esasy maslahatlaryň birini beren Maral Çary bar. Ýank edil şu diýen temaňda köşeş diýdi, ýuwaş diýdi. Telewiziony başga diýdi. Telewiziony 3-4 metr aňarda durýar kamera diýdi. Sen şoňa gurlaýan diýdi. Bärde ne mikrofon ştaýdy dura. Şoňa gurlaýan. Şolam diýdi, göni adamlaň gulagy diýip patawet diýdi. Muňa gyýryp gurlama diýdi. Sen eşitdirjegem bolma, ýüzüňe bol gözmelle. Hakyky hawa. Ha, dogry. Hemme zady ses bile berberler. Dura olam. Ondan şondan soňandan badym pesetdim da. Indi heret gumur ýamyr gaty gowy gidip durşat. Näme üçin diýen häl bir diýjek bolan zadymy diýip bilmedim. Ýalgyň başynda diýjekdim şonu. Diýeni? Soraýarlar diýeni adamlar. Bir ýedek arçmana bardyk. Maýsa bam ýanynda. Maýsa bar ýanynda. Ondan aňyrda bir din salyp ýören daýdalar bar eken. Sen Goçmuratmy diýdi, o wagdaky diýdi. Men salam aýkym, hawa diýdim. Ýanyndaky bägülmi diýe. Şo derejede adamlaň ornapdyrda hawa Goçmurat bägül. Ýok, onu özüňe maýdýadyň, taksi tutdum. Goçmurat senmi bägüle salam aýtdy. Ondan Akça bardym, näme kimçe onu daýdyp beripdiň. Salam, hawa Goçmuratmy sen diýdi. Menem hawa diýdim. Menem bägül diýdi. Ha bolýar. Näme diýen? Hawa men ýollaşmyň adam Goçmurat diýdi. Ondan diýä radioda diýä şu bägül bilen gurlap başlaýanyz bolýan, hala kiňi diýene başladyňyz diýerler diýä. Dedim çykarman aýtdym diýenmi? Kän şonu ýalyk, gaty kän soraýarlar. Onu häl ýatlyjak bolýan. Türkmen howa ýollarynda samolyotda bir sesi. Nur 89. Hawa. Gitaýasda. Onu samolyotda da bir 10 ýyla gitdi, onam gowanç okatdy. Onam döwledana geldi bara maňa belli edýär-de. Men onu her ýyl variant okadym bolýan. Azym lokanym goýupdyr da gowanjym. Gadaganlar diýipsiň, näme diýipsiň, ýumşaga. Menem avtotvetçik azyjyk ýumşak, men sesim asyl ýumşaga bir ýylken. Azym ýok sesimde. Onsoň men azym okaşany goýupdyr da diýdim. Aýynyň ýöne apteklarda bolmaly, avtotvetçiklarda köpsünde Mariň aptekler üçin okadypdylar. Ýene bellemeli iň uly avtobus üçin okatdylar. Şu wagt avtobusda tölew kabul edildi diýip gidip dur. Onsoň näme pensioner karty tölew ýok diýämi bar garaçalar goýulypdyr. Heni 5 ýylara gidýär. Ýene bir zat şutaýda aýdasym gelýär. Köpçülik bilýänler şu wagt barmy saň garaşdym konserdi? Saň garaşdym ýok. Öň edýär. Ýok bolsa onu aýtsaňam bolýar diýen.
ol aslında manisi dinleyicilerden gelýän wakalar bolmaly. Soň özüm ýazyp başlamaly boldum. Şol yetişmese, dinleyicilerden waka gelmese ýa gyzykly bolmasa, bäwulun özü ýazyjy taňa garaşdymam. O konsertden gaty gowy berýärdiler. Sokullukda dinleýän, ýene diýilýän konsertlerden. O taýda bar adam ykbalar hakynda o gelen hata alyp berip bolanyga redaksiýerlap ýazmaly başyndan aýak. Oňa da soň wagt bolmady hem gepleşikler alyp baryp ýöne gatken adamyň ykbalyny sallyk ýöne şoňam bir 50%-ni özümizden ýazýardyk da. Sebäbi sen çeperleşdirmeli, onu ulaltmaly. Şahyrlardan haýsyny gowy berýän, has tapawutlandyrýan. Ilki goşgy okumazdan öň biz inte kitap diýen zady düşünmezden öň maşinlara minsek ýa aýdym dinleýärse. Biz Atabay çargylypy çağırykdan kän dinledik. Saba Artykyw, Agmuhammed Saparov, Kakymdan dinleýän aýdymlary. Inni magtymlyň goşgylaryna döredilen aýdymlary dinleýäs ögözgeli tekayif aýdýar. Şo sözler aýdymda has güýçli täsir edýär. Onuň soň kitaba okap başlaýanda. Inni dinleýän bolan käwat magtymlyň soň goşgy okap bolmaýar diýär özüm. Magtymlyň soň hakyky kemine de diýipdir de magtymly diýär. Hemme diýär aýdar ýaly zatlar ýazypdyr diýär. Bize diýdiňe oň hoşasyny alaýmak galýa çöpläýmek diýär. Ýöne oň bilenem çäklenmeler şeýle bir ýazylypdyr. Nusxawy edebiýatymyz, taryhymyz biziň gaty baýda. Hemmesinde de gerekli alar ýaly zat bar ýöne 20-nji asra dolanmaly bolsa. Birini alyp birini goýar ýalylar. Atajan Anaberdiýew, Gara Seýitliýew, hemmesem gowy, Kerim Gurbanypet. Şolaň Goçmurad öz bolşly ýoly bar, edebiýatda öz bolşly ýol goýdy şolar. Şolaň içindenem alyp sen birini goý diýseler, men Gurban nazar edip goýaryn. Sebäbi ýyllar geçýär. El ayaksyz merdiwansyz bulduň göge galşy diýär. Mehmet Seýidow ham şeýle, gaty ütköşük şahyr. Oň şeýle bir bara, titrleri bar, ruwagy ýazmakda Mehmet Seýidden öňe geçen şahyr ýok. Bir goşgusunda bar, bir ruwagy bar da. Dün bir näkes geldi meniň ýanyma, batanok oň birje sözi janyma. Men onu şeýle bir çeýnärdim bolen, degenok diýişimi hapalanma diýe. Inni şolaň haýsy birini alyp haýsy birini goýjak. Edebiýatda şeýle bir gelen ýyllarym ýaly bular. Hersem öz möhürni goýar. Käwat ýöne oturan ýerinden bir kibent aýdýaňa. Şu birinçi haýsy gelýär diliňe. Bam şonu ýaly goşgy. Ya bir siýsiň nimetçek bolandy. Kurban gelýär-de, ýene de şoda. Ýa-da Ana Sultan Kekilova bar. O goşgy haýsy gelýär. Kurban nazar. Haýsy mesele. Şeýlemi? Şo gelýär. Men öňümde şeýle klasika öwrülip gidipdir da şol. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýäde soňky güneçen seniň şatlyk hem gussaňa bagly men. Men neme gelýär birinji? Gitme janym bagtymdan gal diýsem inanarmyň. Kakymrat Recep. Sen bu ömrü ýagtyldan aý diýsem inanarmyň. Pysyrdyň bagta perman, oňmanam seni görmän. Ah sensiz bu ýürek sal diýsem inanarmyň. Kakymradyň döredijiligi ütköşüge gaty bir hili. Olan bir aýratyn neme bile geldi. Öz ýoluny görkezdi. Aýdymam bolupdyr. Men indini görüp ýörün. Öň mara men düşünýän owadan goşgydy. Bir pikir bar eken, bir akyl bar eken içinde tetirleriniň. Seyit Murat. Indi bilip ýörün. Gowy ýa. Şey diýär, meňdetme güýçli bolmaly ýa, goşgyda diýär. Hükman bir diýär, aňyrdan bir zat diýjek bolmaly, kapya ýene owadan sözler bolmaly, many bolmaly. Eger bagyt birine ýetmeýän bolsa, artyk maç bolmaly başga birine diýär. Şu wagt men bir azajyk gynanýan zat bar, internet torlaryna, sosial torlarda hiç ýeri tanalmaýa, aýdym bolsa bolar ýa internet öz atlaryna şahyr diýip goýýarlar. Aslynda şahyr diýen derejeň nämedigini düşünseler, şol sözü dillerini almaga da çekinerdiler. Özlerine diýmediler. Halk ýazyjy bolup gelen adamlaň men şahyr diýen men eşitmedim. Nowat Recep, Atamrat Atabayewiň
Ya bolmasa halk artistlaň, aýdymçylaň, men özüm halk artist diýen okşalar. Sebäbi olar halipa görün, olar auditoriýa görün, olar näme köp okan, köp gezen, hemme zat olaryň başyndan geçen. Şoň üçin hem pesbärligem, ýokary derejede medeniýetem özlerine bar şolaň. Maňa ýazýarlar. Men şahyr, men 5 tane goşgym bar. Okap beräýin, kimsiz? Plany, men tanamak. Gaziýet jurnal kitabyň çykdymy? Gaziýet jurnala çykdymy? Ilki bilen gaziýet jurnala çykmasa, radioda da bir okalanokdy da aslynda, şo taýda çykmaly. Inni şahyrlar bar, Gülşirin Hanyba bar, Aýgul Garaýewa bar, Ogultaç Oraz Taganyba bar. Okap otyrkam 20-30 goşgyň içinde 2 tane 3 tane has bir ýüregime bassa, alyp şonu işte alqaýdýandan soň TikTokda goýan wagtym bolsa. Şolar bar, bir jege degen men goşgym okay diýen okçumra. Men şahyram diýen okşolar diýmeýärem. Gara gyzykly döwürdi. Begenýän şeýle bir döwürden ýaşanmydamy? Hawa şo döwürde işleşenmide, şunça işleň edilenine integem şu arhiwi galdarsaň bara bu hekaýalar, bu goşgular, bu genefirler hakda geçip giden ýöne şeýle aýtjagymda. Ýöne menim pikir edýän bu Tworski tandemyň satrudniçystywan hökman ýene de ikinji seriýasam bolmaly. Şeýlemi? Hawa, höwes bilen